Kuzeydoğu Anadolu bölgesinin Erzurum Demirgazyk Gunnowur Anadolu sebitindäki esasy stratejik vilayet bolup, ol Osmanlı döwründen häzir wagta çenli şeýle de hasaplanyp gelýär. Vilayet merkezi bolan Erzurumda takminan 500 000 ýagny yarım milyon adam ýaşaýar. Vilayetimiz boýunça alanmazda bu ýeriniň ila sany 800 000 adama deňdir. Vilayetimizde 20 sany etrap we 2000 sany owa bar. Türkiýanyň geografik ýerleşişi boýunça Erzurum ören uly şäher bolup, ol ullugy boýunça 3-nji orunda durýar. Vilayetimiziň ilaty esasan mallarçylyk hem ekrançylyk bilen meşhurlyk. Erzurum beýik ýöpek ýolunyň uruny ýerleşip, ol takminan 1500 ýyllyk döwri içine alýan saltyklar hem seljuklaryň taryhy mekanynyr. Ýogsa da Erzurum ady nähil dörätdir. Aslynda Erzurum adyny biziň türkler dakypdyrlar. Arapça adyk diýmekdir. Erzurumy Rumlullaryň hasyrly ekin meýdanyny aýtmak bolar. ecnebilerin erzak tarlası anlamında. Erzurum şäheri uly belentlikde ýerleşip, ol dünýädäki beýiklikde ýerleşen şäherleriň biri hasaplanýar. Ol takminan deňiz derejesinden 1800 metr belentlikde ýerleşýär. Falan dökende biziň vilayetimiz üçin ören wajyp bolup, ol dünýädäki ady belli gyşky syýahatçylyk ýerleriniň biridir. Howa menzilinden çykyp 10 minutda dağa baryp, garda taýyp bilinjek dünýädäki ýeketäk ýerdir. Erzurum vilayetimizde 2 sany universitetimiz bar. Ýene de Zenanlar Universitetini gurmagy meýilleşdirýär. Atatürk Üniversitetimiz Türkiýanyň gadymy universitetleriniň biri bolup, häzirki wagtda bu ýerde 156 sany türkmen talibi bilim alýar. Olar biziň çağalarymyz hem doganlarymyz. Türkmen taliplerini edil öz öýlerine ýaly duýmaklary üçin elimizden gelen hyzmatlarymyzy gaýgyramyz. Üniversitetde daşary ýurtlardan jemi 3000 talip okuýar. Ýa-ni aýtışym ýaly, olaryň 156-sy Türkmenistanyň talipleridir. Türkmenistandan doganlarymyz gelenine diýsen begenýär. Aýtsa men Türkmenistany görmek hem gezmek isleýär. Kardeşlerimiz geldiğinde çok heyecanlanıyor. Soydaşlarımız geldiğinde çok heyecanlanıyorum. Aslında çok da gitmek istiyorum, yani görmek, gezmek istiyorum oraları. Atalarımız işte o Orta Asya bozkırlarında at sırtında geldi. Tarihi umumluklarımız var adaýsam. Atalarımız Orta Asya'dan Anadolu'ya çenli uzak ýol söküp atly gelipdirler. Biz onu hiç açanan unudamyzok, asla unutmarzam. Türkmenistan dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi olsun. Türkiye dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi olmuş kadar seviniriz, mutlu oluruz. Türkmenistan devletine, orada yaşayan bütün soydaşlarımıza, kardeşlerimize sağlık. Türkmenistan döwletine, o ýerde ýaşayan doganlarymyza saglyk, güllä we ösüş arzu edýär. Döwlet başçyları bilen birlikde dostluk, doganlyk mundan beýlegem ösüp bajarlasyn. Doganlarymyz üçin biziň kapylarymyz hemişe açyk. Türkmenistan'da yaşayan kardeşlerimizi bekliyor. Bizim kapımız ardına kadar açık. Ardına kadar açık. Bütün imkanlarımızı seferber ederiz. Türkmen kardeşlerimiz için. Sonuna kadar seferber ederiz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bütün imkanlarımız sizin de imkanınızdır. Çok teşekkür ederim. Geleniňiz üçin köp sag bolun.